Salam hormatly watandaşlar. Men siziň men ýene-de siziň bilen Myrat Gurbanow. Men şu gepleşigimde siziň bilen birinjiden pasport meselesini we başga ýaňky çagry baglygyndaky meseleleri seredip geçjek bolýan. Pasport mesele meselesine geçeliň. Ine bäşinji iýunda 2021-nji ýylda Türkmenistanyň prezidenti kanuna gol çekdi. Şol kanunda anyk görkezilmedi pasportlaryň meselesi. Ýöne şol kanunda adamlaryň ýaňky arzasy boýunça elektron görnüşinde ýa ýazgy görüşinde berlen arzasy boýunça şo pasportlary ulatmaga rugsat bermek. Indi şu gün habar geldi Stambuldan, hawa, 2020-nji ýyldan başlanan pasportlary ulaltmak iki ýyllyk möhleti bilen ýaňky şu kanun düşündirýär diýip aýdýarlar. Indi başga maglumatlardan görä, kanunyň içinde hiç hili ýyllardan başlap diýlen zat söz ýok, diýilýän söz ýok. Şonuň üçin ol hemme pasportlara degişli. Her wagt kanun bir kanun alnanda, ýaňky tassyklananda ýa-da gol çekilende prezidentiň tarapyndan hökman suratda şu kanuna düşündirişler we görkezmeler ikinji ýaňky toparda gelýär. Ol esasy Halk Geňeşinden, ýagny Halk Geňeşiniň Halk Mejlisi kanun dörediji ýaňky podkomitetler ýa bölümlerden gowy düşündirişler gelýär ýa-da şo tertipde edil Adalat ministrinden hem düşündirişler gelýär. Mysal üçin bir kanun çykdy. Bir ministr şo kanuna düşünenok. Ol hökman suratda şu kanunyň üstüne ýaňky ýörite görkezilen Adalat ministrlikden düşündirişler berilýär. Sebäbi bu kanuny şu bäşinji iýundaky Türkmenistanyň prezidentiniň çeken kanunyny beýle-de düşünse bolýar, beýle-de düşünse bolýar, anyk zat ýok. Bu kanun ýazylanda bir hili anyk ýazylmady. Şonuň üçin ine şu kanuny nesip bolsa geljek hepdede ýa soňky hepdede biz düşündirişleri ilçihanalardan alarys we size ýetireris. Ine şonuň üçin anyk zat diýip bolanok, hawa pasportlary ýaňky ulaltmaly, uzaltmaly, ýöne haýsy ýyllardan başlap ýa haýsy möhlete çenli hiç hili görkezmeler ýok. Ine şonuň üçin şul çekilen kanuna düşündirişler berler. Adalat ministrlikden ýa-da mejlisden ine şul düşündirişler ilçihanalara barar we şonda biz onuň ýaňky çözgüdini göreris. Şonuň üçin häzir bir ugry zat diýip bolanok. Ýöne şul meseleler seredildi, prezident bir kanun çykardy, ýagny halk geňeşi bilen. Indi biz şonuň kanunyň ýerine ýetirilişi we düşündirişine seredip, ýaňky netije çykararys. Indi ikinji sorag siziň bilen görüp geçjek bolýan, çagalar bagyndaky bolup geçýän bikanunçylyklar. Ine habar geldi, çagalar baglarynda ýaňky prokuratura we MHM işgärleri barlaýarlar. Şo ýerde waspitateller bar, ýaňky çagalara serediji adamlar. Şol adamlara ýaňky bular görkezme we duýduryş berýärler. Duýduryşyň esasy maksady näme? Eger-de bir ýerde bir polotensa ýetmeýän bolsa, şol adam, ýaňky ýagny şo waspitatel şo polotensany öz puluna alyp satyn alyp goýmaly bolýar. Ine şol barlagdan soň hemme netijeler boýunça zaweduşi diýilýär, ýaňky ýolbaşçysy, çagalar bagynyň ýolbaşçysy gelip waspitatel aýdýar. Maňa düşündiriş ýazyň. Şo düşündirişde prokuraturanyň size ýaňky görkezmesi bar. Şo görkezme boýunça siz hemme ýetmeýän polotensalary çalyşmaly. Onda-da o polotensalar 30 sany çaga bolsa, otuzyňkam meňzeş bolmaly. Diýmek, beýlekilerem çalyşmaly. Ýaňky prostynlary çalyşmaly. Eger-de käse ýa tarelka döwülse, olaram ýaňky bir meňzeş bolar ýaly, olaram çalyşmaly. Eger-de ýaňky zanaweskalar köne bolsa, zanaweskalary çalyşmaly. Eger-de lýustra köne bolsa, lýustra çalyşmaly. Şol waspitatel sorýar, ýaňky ýolbaşçydan, zaweduşydan, Men hökümetden alamok o zatlary, men nähili çalyşaýyn diýse, işläsiň gelýärmi? Taparsyň, çalşarsyň, öz puluňa alarsyň-da çalşarsyň diýýär. Ine, şu ýerde bikanunlyk bolýar. Birinjiden, şul çagalar bagyndaky remontlar, çagalar bagyndaky çagalar bagyndaky üpjünçilikler diňe raýono, gorano we onuň ministrligi, ýaňky ylym ýa, pardon, narodnoý obrazowaniýe, bilim ministrligi. We Türkmenistanyň býujetinde ýörite maddy fondunda ýazylýar şo zatlar. Şo pullar şo raýonyň üsti bilen, bilim ministriniň üstünden çagalar bagyna gitmeli. Ondan daşary ýene-de bir fond bar, häkimlikler öz raýonlaryndaky bolan sadiklary, ýagny çagalar baglaryny mekdeplere olaram pul geçirýär. Iki ýerden gelýär şo ýaly pul. Hany o pullar? Näme üçin çagalara seredýän waspitatel, ol näme, onuň hususy edarasymy, näme ol sadygy hökümet sadygyna gelende, hökümet çagalar bagyna gelip işläninde, onda näme ol hemme zatlar öz puluna almalymy? Mysal üçin, ine prezident işe gelýär, o diýmek öz stoluny, ruçkasyny, galamlaryny, ýa kreslosyny, maşynyna çenli özi almalymy? Alanok-a. A näme üçin waspitatel almaly? Ýagny çagalar bagyndaky işleýän adam näme üçin öz aýlygyna, öz puluna, ýagny polotensa almaly, tarelka almaly, ýagny käseler almaly. Özem her her hemmesi meňzeş bolmaly. Hemmesem ýagny hili gowy bolmaly. Zanaweskalar almaly, lýustra almaly. O näme ol hökümet ýokmy indi? Indi ýa näme bul hökümet edarasy hususy edara boldumy? Ine Berdimuhamedow şuňa siz jogap bermeli. Näme üçin siz ýerine ýetiriji hökümet bolup çagalar bagyndaky bolýan bikanunçylyklara ýol berýäňiz? Ine siziň şol birinji jogap bermeli ýeriňiz. Siz oňa jogap bermersiňiz elbetde ine şuny biz halk bolup düşünmeli. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň prezidenti diktator Berdimuhamedow Türkmenistanyň hökümet gurluşynyň hemme şahlaryny eline aldy. Wertikal taýdan hemme sadikdaky ýaňky ýolbaşçy sadikdaky waspitateller çenli ýaňky wertikal taýdan basyş edýär. Diýmek dolandyrýar. Ol häkimleri, ýerli etraplaryň häkimlerini, häkimleri özi goýansoň gönden göni seredýär şolara. Oň haky ýok özi goýmana. Biziň konstitusiýamyz demokratik konstitusiýasy bolan bolsa, 91, 92 ýylyň konstitusiýasy bolan bolsa, bolan bolsa, onda bul adam hiç wagt häkimleri goýmaly däldi, özi belläp. Oňa wepaly adamlary. O häkimler halkyň içinde, welaýatlarda, etraplarda saýlanan häkimler bolmalydy. Onda şular ýaly bikanunçylyklar bolmazdy. Onda çagalar bagynda, mekdeplerde ýaňky pullar gelip, mekdepleri remont edilip, halk diňe öz aýlygyna ýaşardy. Häzir görgüli halkda halk işlän aýlygyny eger-de sadiklara, mekdeplere töleýän bolsa, eger-de awtobus sürýän adam öz zapçastlaryny öz puluna alýan bolsa, o näme oň hususy awtobusymy? Ýok. Ýa hususy çagalar bagymy? Ýok. Näme üçin beýle bolýar? Hökümet ýok. Men size öňdenem aýdýan. Hökümet ýok Türkmenistanda. Ine şular ýaly bikanunçylyklar bolýar. Şol hökümet edarasynda işleýän adamlar kösenýär. Öz pullaryny goýmaly bolýar. Mundanam başga problemalar mekdeplerde. Şuňa meňzeşräk olaryň remontlar, ýaňky geçirýän märekeleriň hemme çykdajylary, zanaweskalar, partalar, hemme zatlar diňe ene-atalaryň hasabyna. Ol nädogry, ol bolmaly, hiç ýerde ýok olar ýaly. Türkmenistanda we Afrika ýurtlarynda käbir ýurtlarda bar, olam ýok şol ýerde. Diňe Türkmenistanda bar. Sebäbi Türkmenistanyň ýerine ýetiriji hökümediň ýolbaşçysy öz elini çekdi şo çykdajyly etmäne. Şular ýaly ine bikanunçylyk bolup ýör Berdimuhamedowyň tarapyndan. Berdimuhamedowyň hususy ýalňyşy, hususy jogapkärçiligi şu. Indi başga bir şu zatlary belläp geçisim gelýär. Näme üçin pullar ýok? Sebäbi hemme býujete gelýän pullary bular, ýagny Berdimuhamedowyň görkezmesi bilen Maliýe ministrligi, Ekonomika, ykdysady ministrligi peseldýär çykdajy möçberleri, ýagny çagalar bagyna, mekdeplere we şu pullar esasy prezidentiň gurluşyk biznesine gidýär we dogan-garyndaşlaryna. Diýmek, şu hökümet Türkmenistanyň hökümetini Berdimuhamedow we onuň dogan-garyndaşlary hususlaşdyrdy. Diýmek, şu hökümet diňe şulary obslužit edýär, şulara işleýär. Biziň halkymyza işlänok. Ne hökümetdäki işleýän adamlar, ýaňky hökümet edarasynda işleýän adamlar, ne-de halka sosial maddy taýdan kömek ýok. Şonuň üçin biz bir zada düşünmeli, Türkmenistanda hökümet galmady. Hususlaşdyran hökümet galdy. Olam diňe Berdimuhamedowyň kaprizlerini we Berdimuhamedowyň dogan-garyndaşlaryny absurd edýär. Boldy. Indi biz şony düşünmeli. Şonuň üçin biz diktatordan onuň nebsi agyryp biziň halkymyza kömek eder ýaly olar ýaly zat garaşmaly däl. Sebäbi bul adam Berdimuhamedow öz halkyndan gorkýar. Berdimuhamedow öz halkynyň duşmany. Heý duşmandanam bir peýda görüp bolarmy? Ýa duşmandanam bir nebsiçilige ýaňky adamçylyga garyşyp bormy? Ýok. Gelip seni öldürmek bilen. Ine şu ýaly Berdimuhamedow biziň halkymyzy gynamak, sosial taýdan, ykdysady taýdan, maddy taýdan gynamak we talamak. Ine şul Berdimuhamedow we onuň hökümedi diňe şony edýär. Men şuny düşündirjek boldum. Başga-da Türkmenistandan gelen habarlar bar. Indi bular kurortlary etdiler. Awazada ýa beýleki ýerlerde çagalaryň ýa pioner lagerlerini. Şolary saklamak üçin hem gyşyna çagalardan mejbury hökmünde ene-atalaryndan pul alýarlar ýa-da biznesmenleri talýarlar. Şo ýerde Awaza ýa iki adamlyk putýowkany töle. Ol çagajyklar gyşyna kim gider ikinji ýanwarda, bäşinji ýanwarda Awaza sowuk wagty. Şonda-da şolary ýaňky pullaryny alyp, adamlar barmasa şo hökümet edaralaryny saklaýarlar. Hökümet bankrot, pul ýok. Mekdeplere çykdajy etmese, çagalar baglaryna etmese, öz üpjünçilik edýän, guran ýaňky gostinitsalaryny, zatlaryny saklap bilmese, onam halky talap, olaryň aýlygyndan pul alýan bolsa, onda hökümetde pul ýok, bankrot. Bul gerek bolsa, bir milliardlyk, iki milliardlyk Ahmet Çalyk bilen biziň býujetimizi talamak, talamaly bolsa, bir obýekt gurup, bir gerekmejek gurluşyk edip talýar. Ýöne hakykatdan hem çagalara, çagalar bagyna pul gerek bolsa, pul ýok. Bärde täze bir masgaraçylyk bar, men size aýdaýyn. Sadiklary, ýagny çagalar baglaryny prokuratura we MHM işgärleri barlaýar. Bolýar, prokuratura barlap bilýär, haky bar. Para alsa-da haky bar barlamana. Indi MHM işgärleri, Milli howpsuzlyk ministrligi, siziň çagalar bagynda näme işiňiz bar? Şul masgaraçylyklary näme üçin bütin dünýä görkezýäňiz? Eger-de çagalar bagynda Türkmenistanyň howpsuzlygyny goraýan bolsaňyz, siz onda gutaran, ýa gurama, öňem-ä terrorist siz. Indi çagalar bagynda olary talamak üçin näme gidýäňiz? Eger-de prokuratura Berdimuhamedow ynanmasa we onuň ýanyna sizi goşup goýberýän bolsa, onda prokuraturanyň durşuna çalyşsyn. Näme olar işläbilenokmy? MHM işgärleri Türkmenistanyň bikanun prezidentiniň sag eli boldular. Sag terroristik faşizm eli. O SS boldy-a faşistlerde. Şol ýaly SS boldy. Terroristik gurama boldy MHM işgärleri. Men size ýüzlenýän. Siz jogapkärçilikden gorkaňzokmy? Siziň araňyzda bir toparyňyz diýýär, ine, oppozisionerler aňyrda sögüp ýatyr, gelmez. Biz barmaly ýollaryny kesgitläp ýörüs. Gaty çalt ýagdaýda bararsa sizi jenaýata çekeris. Ine öňündenem aýdýas. Soň aýtmaň men bilmedim, maňa Berdimuhamedow buýruk berdi, meň alajym bolmady. Alajyňyz bar, işden çykyň. Her wagt alajyňyz bar. Şoň üçin ol bir topar aýdylmady, goýulmady zat bolmasyn. Şu wideolar ýaňky jenaýat işlerinde sudnama hökmünde, bir kiçijik sudnama hökmünde gider. Şoň üçin ine öňünden aýdýan MHM işgärleri siz öz borjuňyzy gönden-göni ýerine ýetirmeli. O diýmek, Türkmenistanyň howpsuzlygyny goramaly. O çagalar bagynda entäp ýörmeli işleriňiz ýok. Listowka açan asýan adamlary tutup alyp ýörmeli däl. Siz Türkmenistanyň howpsuzlygyny goramaly. Türkmenistanyň howpsuzlygy näme? Azyk howpsuzlygy, syýasy howpsuzlygy we ykdysady howpsuzlygy. Listowkalar niresinde? Hiç ýerinde ýok a oň. Konstitusiýanyň esasynda goýlan listowkalary adamlary tutup ýörseňiz, siz faşistik döwlediň SS diýýär, iň erbet guramasy, ýaňky Gitleriň şoňa döndüňiz, Berdimuhamedowyň SS guramasy. Türkmenistanyň prezidenti uly tribunalyň öňüne ýuwaş-ýuwaş baryp otyr. O ýere baranda ýeke özi barmaz, sizem bararsyňyz. Milli howpsuzlygyň ýolbaşçysy Çakgyýew we Milli howpsuzlykdaky bir topar departamentleriň ýolbaşçysy, käbir slewateller, käbir adamlar barar şoňa. Men size ine aýdýan öňünden, soň bilmediksirän bolmaň. Serediň Ýugoslawiýadaky ýaňky adamlar tutuldy. Obyçnyý ofiserler, orta ofiserler tutulyp gitdi, basylyp gitdi. Sebäbi siz adamzada garşy hereket edýäňiz. Ine, başga-da informasiýa geldi Türkmenistandan. Haçanda adamlar iş wagty banknomatda duran wagty olaryň işsizlik ýaňky wagtyny kesýärler. Bir zada düşüniň, ýoldaş Berdimuhamedow. Siz adamyň iş wagtyny kesmek üçin siz adamyň aýlyklaryny wagtynda bermeli. Olar apreldaky, maýdaky aýlyklaryny häzir iýunda aljak bolýarlar. Mart, apreliň aýlyklaryny. Siz o wagtlary olara bermeseňiz, o görgüler haçan alsyn? Altynjy azaryň banklaram barar ýaly däl. Şonuň üçin birinji öz borjuňyzy ýetiriň, onsoň beýlekiň borjuny talap edip bilersiňiz. Siz hiç ýerde bir borjam ýerine ýetireňzok. Türkmenistanyň halky 60 prosent daşary ýurtda pasportsyz nelegalny gezip ýör. Türkmenistanyň halky daşary ýurtda kösenip ýör. Ewakuasiýa etmeli gaty çalt ýagdaýda Türkmenistana. Ony edeňzok. Ol bir tragedik problemalar. Türkmenistanyň içinde 70 prosent işsizlik. Türkmenistanyň içindäki halk sosial tarapdan goragsyz. Ine howp Milli howpsuzlyk komiteti. Ine şu ýere siz urunmaly. Berdimuhamedowy ýatlatmaly. Şu problemalar sizi tribunala getirer. Sebäbi biz olaryň üstünde işläp ýörüs. Ine öňünden aýdýan. Başga bir täzelik bar. Indi covid 19-dan adamlar welaýatlara gidip, ýaňky analiz tabşyryp, o ýerde garaşmaly. Ondan soň bir ýere gitjek bolsalar, beýleki welaýatlara, ýaňky Bir hepde alýar ol ýa gitmek aladasy. Ine şoň üçin häzir 300 300 manat berseň, edil şo ýerde sprawka berip, ýagny seni uçuryp goýberýär ýa goý poýeza mündürip goýberýär. Ol parahorluk hemme ýerde ba, ýöne ylaýta-da kowid meselesi Şu ýerde-de parhorlyk edip bütin dünýä jar edýäňiz kowid Türkmenistanda ýok diýip. Siz bir allakçy adam bütin dünýä dünýäni allap diňe Türkmenistan halkyny däl-de bütin dünýäň halkyny aldap bütin dünýäň guramalaryny aldap gelýäňiz. Şonuň üçin kowide göreşem aý bolýada öňem ýok häzirem bolmaz sebäbi bul prezident baka bizde hiç zat ýaňky bolmaz. Men ýene bir gezek belläp geçesim gelýär. Türkmenistanyň ýerine ýetiriş hökümetiniň ýolbaşçysy Berdimuhamedow Türkmenistan hökümetini hususlaşdyrdy. Türkmenistan hökümeti durşuna hemme ýaňky uruwinleriň arasynda gatlaklarda sadiklerden başlap, ýaslardan başlap, ýokarky ministr, kabinet ministri, mejlis, hemme ýaňky şahlar diňe Berdimuhamedowa we onuň dogan-garyndaşlaryna işleýär. Başga adam işlänok. Şonuň üçin biz nämä garaşýarys şu Berdimuhamedowdan? Hiç zada garaşmaly däl. Biz öz ykbalymyzy özümiz elimize almaly. Biz öz azatlygymyzy azatlygymyz üçin göreşmeli. Hormatly adamlar, biziň her günümiz geçip dur. Biz gaty çalt ýagdaýda Berdimuhamedowy tussag edip we onuň dogan-garyndaşlaryny jenaýata çagyrmaly. Biz öz bagtly durmuşymyzy bir bir adam üçin gidirmeli däl. Biziň her günümiz, agyr günümiz şony ýaňky ýerine bagtly durmuşymyzy alman agyr durmuşymyzy ulanyp bilip otyrys. Bul nädogry, bul tebigata garşy. Şonuň üçin her adam öz ýerinde turup informasion göreş alyp barmaly. Biziň wideolarymyzy, listowkalarymy, listowkalary hemme kommunikasion ulgamlar, ulgamlar bilen, ugurlar bilen paýlaşmaly. Başga alaç ýok. Biz häzir informasion göreşi dowam etmeli, biz durmaly däl. Sebäbi soň biz fiziki taýdan galyp, şu režimi aýrarys. Nesip bolsa. Indi men siziň soragyňyza, ýaňky gelen soragyňyza jogap bereýin. Ine bir sorag bar, Gunça Gül diýýär, biz näme etmeli şu diktatordan gutulmak üçin? Şu diktatordan gutulmak üçin biz birinji bilen häzir, ine edil häzir informasion göreş alyp barmaly. O diýmek, wideolary, listowkalary paýlaşmaly, adamlar bilen gürleşmeli. Adam adam bilen ýaňky şu režimiň ýagdaýyny, şu Türkmenistanyň ýagdaýyny, Türkmenistan halkynyň ýagdaýlaryny ýaňky gürleşip, gep alyşyp ýagdaýa düşünmeli. Biz öz jemgyýet bilimlerimizi artdyrmaly. Bizde başga alaç ýok. jemgyýet bilimlerimizi artdyryp bir netijä gelensoň, bir ýaňky belgä gelensoň, belli bir nokada gelensoň biz galybileris. Ine şoňa çenli biz azajyk ösmeli. Ine şony biz şo nokada baransoň biz hiç kim ýoldan bozmaz. Ne Döwlet Baýhan diýdi ýa Türkmenogul diýdi ýoldan bozmaz. Biz diňe öňe gideris. Şoň üçin biz şu gün Ertir, ertir demokratiýa ýeňse-de, birigünem, soňkusy günem her wagt öz haklarymyzy talap etmeli we demokratiýany talap etmeli. Bir günem sypdyrmaly däl. Sebäbi demokratiýa adam gymmatlyklary gymmatlyklaryny goraýan bir sistema. Şo sistema bolsa biziň hemmämiz bagtly ýaşarys. Hiç kimiň haky bozulmaz. Hiç kimiň bagtly durmuşy ýaňky bozulmaz. Ine şoňa biz gitmeli. Indiki sorag Tügba Awlarmaz ýazýar, Haçan ýollar açylar? Onuň üstünde nähili işler alyp barylýar? Ýollar açylmanyň üstünde işler alyp barylýar. Biz hatlary ýazyp durus hemme guramalara. Onuň daşyndan Biz indi protest manifestasiýalara başlarys. Häzir azajyk ýollar, ýagny ugurlar açylyp başlady. Ine koronawirusdan Türkiýe boşap başlady, Ýewropa döwletleri boşap başlady. Mümkinçilik bolan wagty biz hökman protestlere başlarys. Başga ýene bir sorag bar, Boris Fridom ýazýar. Bize obrazets edip bilýäňizmi? Halk üçin bizem Ýewropa hukuk edaralaryna e-mailde ýazar ýaly adamlaryň arz-şikaýatlaryny. Hawa, biz ýörite bir wideo çykyşym bor. Şo ýerde adresler we tekst bereris. Ýa tekstam göçürip alarsyňyz-da siz men ýaly, biziň guramamyz ýaly DWT topary, Demokratik geňeşi ýaly sizem öz arz-şikaýatlaryňyzy iberip bilersiňiz. Onda ýaňky biziň arz-şikaýatlarymyz, siziň arz-şikaýatlaryňyz hemmesi toplanyp bir uly bir informasiýa bolýar. Adam hukugyny goraýan guramalar üçin. Ine şunuň bilen men öz gysgajyk efirimi gutarýan. Indiki gepleşiklere çenli sag boluň.